Salam watandaşlar. Menem şu wideomy çekmek bilen bu bolup geçýän soňky 30 ýylyň içindäki hemme değişimler bizi gaflat ukusynda goýan ýaly bolup gelmişekleriň edip Türkmenistanyň içinde halkymyzy ezip, ýaşlarymyzy terrorist diýip, ýaşlarymyz jamiýe giden, halal päkize süýt emen oglanlarymyzy ne günlere salyp, türmelere basyp, armiýa giden oglanlarymyzy ne günlere salyp, açlykdan zordan öýüne ýeter ýaly edip iki ýylda, ýa bolmasa ýaşajyk çagalarymyzy çäre diýip çykaryp hasta eden şu men döwlet diýip döwletiň başynda duranlara ýüzlenmek isleýän. Siz halkdan näme isleýäňiz? Şu siz häzir biz daşary ýurtda öz çagalarymyzy, öz agtyklarymyzy, öz öýümiziň içindäkileri aýakda tutmak üçin gije-gündiz kulçulykda işläp ýören wagtynda siz gije-gündiz diňe kelläňiz Türkmenistanyň baýlygyny ogurlamak bilen. Bu zatlary görüp durup, indi soňky edip ýören zatlaryňyz näme siziň? Bu Berdimuhamedow Saňa ýüzlenýän. Sen näme ataňdan galan mirasmy bu? Sen hanyň oglumy? Senden galyp, sen git, men gidýän-dä diýip, ogluňmy dogurlamak isleýäň? Seniň serdaryň kime gerek? Seni hiç kim, seni halk saýlanok-a. Sen hal, sen halka gerek däl-ä. Sen halky düşünmedik ýeriňde halk näme üçin seni düşünmeli? Sen näme üçin ogluňy goýjak bolýaň? Sen ataňdan galan miras bolsa, o zaman düşünerdiň. Seniň owadan depede ýeriň. Mundan soň, eziz halkym, eneler, gaýrat ediň. Bu çagalarymyzy armiýa diýip alyp gidip, näçe o ýerde awariýa boldy, bu ýerde awariýa boldy diýip näçe çagalaryňyzyň ölügine eýe bolduňyz, näme üçin ümsüm otyrsyňyz? Halk saýlasyn mundan soň. Bize prezident diýen zat gerek däl. Biz halkyň konstitusiýa barada şu men döwlet diýip oturanlaryň halka hyzmat etmesini isleýäs. Ýollary açyň, halk gelsin, halkyň sesi bilen saýlansyn. Kim saýlanmaly bolsa. Kim köp oý alsa, şo halka gelsin, üç-dört ýyl hyzmat etsin, bäş ýyl hyzmat etsin.